Adatyk radiosynyň Daşoğuz welaýatyndaky habarçysy Suyul ilatyň elektrik üçünçülüginiň öňki ýyllara garaňda hem yaramazlaşandygyny, toň tas her gün diýenýäli kesilýändigini habar berýär. Adatyk radiosy welaýatdaky tok ýetmezçiligi barada mundan öň hem ençemegede ýazypdy. Soňky aýlar ilatyň ulanýan elektrik togy ýygy-ýygydan kesilýär. Ýöne togyň kesilmedik wagty hem kuwaty peteldi. Geçen ýyl tok biraz güýçlüdi. Diýip hopsuzlyk aladylary sebäpli adynyň aýdylmazlygyny soran Daşoğuzly çeşme aýtdy. Onun sözlerine göre toğun güýç ozorlar etasan owy ýerlerinde pes bolardy. Emma bu ýyl welaýat merkezinde Daşoğuz şäherinde hem toğun kuwaty gaty peseldi diýip bu maglumaty Adatyň Demirazyk welaýatyndaky ikinji bir çeşmedi hem tasdik etdi. Türkmenistanlylaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä Tomsun häzirki ýaly jowdaly issy günlerinde öýlerdäki towudyjylaryň diňsiz işledilmegi bilen baglylykda ilaty berilýän toğun güýji köplenç peselýär. Bu ýagdaý adamlaryň diňe ýaşaýyş we iş saýlaryny salkynlatmak, salkyn jaýda oturmak ýa-da ýatmak mümkinçiliklerini çäklendirmän, eýsem tiz aýylanjak azyk önümlerini saklamaklaryna hem uly kynçylyk döredýär. Kondisionerlerimiz, haladinniklerimiz işlemeýär. Hatda öýlerdäki çyra lampalary hem juda körük ýanýar, diýip Adatyň habarçysy bilen gurulşan 60 ýaşly Daşoğuzly ýaşaýjy aýtdy. Elektrik üçünçüliginiň peselmegi welaýatda telekeçilik töwda işleri bilen meşgullanýan adamlar üçin hem uly alada boldy. Sebäbi ýeterlik tok bolmasa, olaryň tatyp girdeje edinjek bolýan et, süýt ýag önümlerini zaýalaman saklamak tasdan mümkin däl. Awtomobillere tekniki hyzmat edýän maşyn ýuwýan hususy kärhanalaryň eýilleri bolsa, Adatyň habarçysy bilen anonim şertde gurulşyp, tok pes bolan soň işlerini toktatmaly bolandyklaryny gurrun berdiler. Häzir maşyn ýuwulýan ýerleriň islendigine barsaň gapsynda ýumruk ýaly gulp asalygy durandygyny görýärsiň. Gulpdan başga ol ýerde bize garaşmaň, tok pes diýen ýazga hem gözüň düşýär, diýip ýerli çeşme aýtdy. Şeýle habarçymyz häzir welaýat we etrap merkezleriniň edara jaýlarynda ýürüýti tok güýçlendirinje enzamlaryň oturdulandygyny habar berýär. Haçanda raýatlar häkimligi baryp, togyň peselendiginden şikaýet etdiler, olar aňyrdan pes biziň elimizdäki zat däl. Görüp dursaňyz häkimlikde hem tok pes we kesilýär diýip jogap berýärler. Käbir häkimliklerde bolsa raýatlara bize tok köpüldüji enzam bilen tok çykarýan generator edindik. Sizin bir emelini taparsyňyz da diýip öz başlaryny özleriniň çaramagyny maslahat berýärler. Adamlar togyň kesilmeginden we pesilmeginden uly ykdysady ziýan çekýär. Bu ziýanyň öwedini kim tölemeli diýip sora berýän ýaşaýjylar hem bar. Salgyt almaly, togy pul tölemeli bolsa häkimetler seniň hiç bir sözüňi dinlemeýärler. Dukanyňy ýapmak, işiňi duruzmak, hojalyklaryň toklaryny kesmek bilen distine çäre görýärler. Emma özlerine düşen işi etmeli bolanda beýle däl, diýip Adatyk radiosy bilen söhbetdeş bolan 60 ýaşly kärendiçi aýtdy. Düzetsinler de, çözsünler de tok meselesini basymyrak, puluny alýarlara, diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Şol bir wagtda häzirde şoldy tok üçin birgisi bolan hojalyklarynyň elektrik togunyň kesilýändigi, hatda bir gün garas ertir pul tapaýyn diýenleriň hem sözüniň dinlenmeýändigi habar berilýär. Türkmenistan ilatyň tok bilen üçünçüligi ýyllar boýy uly mesele bolmagynda galýar we bu ýagdaý häkimetler tarapyndan hem böwrükleýin boyun alynýar. Mysal üçin prezident Berdimuhammedow şu ýylyň başynda Adatyň habaryndan soň vice-premier Dädebay Amangeldiýewe bir känç berip, ýurduň elektrik stansiýalaryny düýpli barlamagy talap etdi. Şeýle-de Amangeldiýewe elektrik üçünçüliginiň kesilmegi gaýtalansa, wezipesinden boşadyljakdygy duýduruldy.